السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah Tebaraka ve Teala hemmenizin taatu ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huday için oturuşuklarınızı ve muhabbetlerinizi, tamam duayı hayırlarınızı, a'mal-i salihlerinizi lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, inatanız, oğul gıydınız, dünya ve ahiret, saadet, gönülmek, yüzü aklık versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahat edip, vatanımız emniyet bulup, ulemalarımız ve milletimizin ağzı birliğine parahatçılık ittihatta mescid medreselerimiz yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. Gözümüzün nuri rahmetul lil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 60. yaşında bolan bir ulukan vakiadan geçeftede de pek Allah'ın koklemegi bile hizmetine de yetirilipti. Hazreti Halid ibn Velid ve Hazreti Amr ibn al-As tarihte bir ma'ruf insanlar, kan yerler feth bolup, kan yerler hak ak İslamiyet girmegine sebep bolan ulu insanlar. Amr ibn al-As Hazreti Necaşi'nin yanına varanda Necaşi burnunu vurupdi, onda burnu ganap, men Resulullah gaşin onu uğrayın deyip uğrapdi. On gurrun geçti geçen hafta. Halid ibn Velid'in de doğunu nama yazıpdı. Sen midinden bollu inni, sen Allah Teala'nın adı ve yadının eteğine gir, kan vaktleri, fırsatları elin geçirdin. Şoları cubran et. Yani önkü geçen kemçilikleri yetine nakıs olup kem olan yerlerini ögde vaktınma doldur şoları deyip doğunu nama yazıptı. Halid ibn Velid uğramakçı bolli, şu tadı gurrun geçen hafta tamam olupdu. Amr ibn al-As'a uğraptı. Göreyli senetli kitaplarda, Vakidiyali ve başka tarih kitaplarda Hazreti Halid ibn Velid'in aydiyan gurrunu. Hazreti Halid ibn Velid aydiya doğunumdan nama geldi, namanı okuyordum ve فَلَمَّا أَجْمَعْتُ الْخُرُوجَ قُلْتُ مَنْ أُصَاحِبَ. Ay gideyinle Medine-i Münevvera'ya gidip ihlasım bitin dandım, kimi yoldaş tapsam kam deydim. Bir yana o da Resulullah'ın yanına baracak bolsa, kan odul ceneden adam kafirlerin arasında olup Halid ibn Velid. İslam'ın aleyhine ceneden adam,
inni yanında yoldaş bolsa, kän utanmasızlyga bireme sebep bolýar-da, peýda yanında adam bar bolsa. Kim maňa yoldaş bolar ka diýdim? Falaqitu Safwan faqultu قد ظهر محمد صلى الله عليه وسلم على العرب والعجم فلو قدمنا على محمد صلى الله عليه وسلم فاتبعناه. Safwan yana adama sataştım ve oham şoňa aýtdym: "Ey Safwan, Muhammed aleyhissalatu vesselam şoň ak ýolladygy, şoň hakdygy Arab we bütün alem jahan billi. Näme maslahat bilýän? Medine-i Munawwaraga gitsek, musulman bolsak, oşal Muhammedin aleyhissalatu vesselam dinine ve idine düşsek nähilli görýän diýip Safwana aýtdym diye. Hazreti Halid ibn Velid. Fa aba ashatta al-iba'i. Bolmaz bulay diýäniň diýip hewre qaýym durdy diýipdir Safwan. Hiç beter qaýym kepläkdir. Näme diýipdiň sen diýipdir. Bu kadar kafir Resulullah bilen atawablamyz wurşdy. Inni bar on iyine düşeými men diýipdir Safwan ýa-ni adam. Häzir biremeçik bizden ba diýipdir Mekke'den. Himmi kiş musulman bolsa-da men giramaryn diýipdir. Hiç bolmar bulay diýäniň, ogra we özüň kiçek bolsaň diýip ewre gat kepläkdir Safwan. Mundan sawulşdym diýe Halid ibn Velid. Falaqitu Akramah. Abu Jahl'in oğluna sataştım diye. Abu Jahl'in oğlu Akramah. Ona aýtdym: "Ey Akramah, Muhammed'in hakdygyny sen ne bilýän, men ne bilýän? Alem jahan billi. Her kim midenneti goýşa gawy. Her zadyň bir midenneti bar. Haçana çili yalandan gidişmeli. Haçana çili eşitmän şyk bolmaly. Haçana çili bilmän şyk bolmaly. Haçana çili ha sen ahynyň kefini kulak astyňmy diýlermi qadip Allahdan daş ýaşamaly. Mizenni bollyk edipdir. Abu Jahl'in oğluna aýdypdyr. O da hewre gat kepläpdir, bolmaz bulay diýäniň diýipdir. Ey imanly dogallar. Bir 2-3 dagyga bir ders alyp men ýerine alyp gideýin. Kän adamlar bar özümizden we gaýrakyly fikir edip görýän. Awwal özümize ders we soňra başga kişilerden. Şu ýaşap görüşümizde kän adamlar bar öz içerisine, öz dinanasyna, öz adamsyna, öz inata ogulgydyna her form afetler ya hatta musibet, yani ölüm her ýagdaýlar düşýe, eger ders alaýyn diýip gulaýyndan barmaýa dersiň. Ya öz içerisinden ya döwreginden. Ýoksa şol dünýeden geçýän adamda şol musibet, kynçylyk ya bir ulukon bir merizçilik ya bir ulukon afet üstüne düşen adam da senden menden zerenräk, owadarrak, pullyrak, gelşigirräk ya sen diňiň ya senden etek her jiregi bar. Senden menden beter behdaşdy raýat edýän, senden menden beter iýişik zadyny raýat edýän, ýa-da arastalygy, nezafet raýat edýän, giýjewni haýatyny ýup, giýjewni öýüni arasalap, giýjewni swatş bilen adamda görsen ulukon dertleri mubtala bolaya, ya afetleri düşaya, ya öz üstüne ajal gelaya, ya içerisine bir ulukon afetler gelýär. Ve maňa da şijirek bir afet ya musibet ya ölüm gelip men Allah'a jogap bermelidir ne diýip eger ders almalylardan naşburtofar adamlar. Hudaý saklasyn şol adamlardan we şo jirek dertden. Ey musulman dogallar, şunu doga etmelibiz. Ýaşap berşiňizde de görýänsiňiz. Müşteriňiz bardyr, zat satýanyňyz bardyr, hemsaýa agy innen bardyr, mehelläňde bardyr. Gatnap bilenler öýüňde şaýet bolsun, döwreňde şaýet bolsun, hususan bir hakykat zat. Ýaş ol qorraň adamda kändir. Eger din görüň, ders almaly görüň, Qur'ana girmeli görüň, gulugyna girmelilädinna. Ya bir ulukon musibetlerden, afetlerden ders almak diýen zat asyl bernamasynda ýok. Qur'an näme diýär? Allah Taala näme diýär? Suriye An'am, Qur'an-ı Kerim bar açan. Suriye An'am
27-28 ayasında Hud Kur'an-ı Kerim'şi وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ Şıla Hudayın kelamı وَلَوْ رُدُّوا لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ Şola adamları cehenneme ekitip köketsen, cehennemin düğününe koysan, ey Hudaya bizi şu cehenneme salma deyseler, ve Hudaydır rahmet şoları cehennemi gördünüz mü hava deyip de şoları şu dünyaya getirseler, yeni önkü maskarala, size namaz okuyanını ne ettirpeniz deyip önkünü övürülecek adamlar şolar diye. Hud Kur'an'da şey diye. Hud Allah'ın kelamında şey diye. Suriye En'am 27-28 ayada var şu görürüm. وَلَوْ رُدُّوا cehennemin düğününden çıkarıp getir dünyaya لَعَادُوا لِمَا نُهُوا عَنْهُ önkü haram iş, önkü haram kep, önkü musulmanları maskaret yerlerini önkü adamdır. Hiç ütkömez diye da şol adamlar. Bitir bir ulukan bir ders görürüm ve yüreğimizden korkmalı görürüm. Görüyensiniz şu adamlardan hiç ders Hudaya gaşin yıkılmalan ne şu namada, mescide ya Kur'an'a ya bir kavkipli milladinna ya bir Allah kuvvet din uğruna hiç kime aitmelladin neme ağzını kefi ve azava neme ağzını kefi ve maskar etmek ba neme ağzını kefi ve oynamak ba neme ağzını kefi ve iyiliğinden töhmet, gıybat mescide katnayan, vaaz veriyen ahuni, qarisi hulasa şol ağul zadın atıp durun valla şala bir ulukan bir dert dedel yüreğe basılan bir muhr ol Huda yaşmata adam açıp bilmeyelim Huda saklasın o günden Hazreti Halid ibn Velid iki nefere sataştır hey gideylin midenni bollu ki ders alaylin deyiptir Alemcan Necaşi var Müslüman mı oldu bizim Mekkeli ol imanı giremiz hak deyiptir hey yürüyün daha deyiptir etmeyenlerle İki nefere sataştım bolmadı üçüncü adama vardım diye فخرجت براحلتي إلى أن ألقى عثمان بن طلحة رضي الله عنه Maruf Hazreti Osman'dan başka da var Osman atlı var şuna sataştım diye inni uğradım diye men Medine'ye Münevveraga hey ne maslahat gideyli bollu da bizen nemiz Müslüman bolaylı deydim diye ay men de yüreğimde battı da gideyli deydi diye ay berekallah iki yoldaş var sen oğra ve men oğrun çarak bariyan falan yer vaade dedik diye bolya فأدلجنا سحرا فلم يطلع الفجر حتى التقينا Dandan önçak oğradık her kim ödi şol vaadeli yerimizde sataştık diye. Zahmetler çekiptirler, ihlaslar ediptirler. Oğramak gerekmiştik ha. Ders alanda da oğramak gerekmiştik ha. Kan adamda baha qavca adamla musibet, qiyinçilik, afet ve bir mirisçilik geliyor ve şicri bolacak o deyip ders alıyor ha. Ay görür ne deyip gününü güymep yeni koyuyor da. Ay görürsün diye. Ya bir zayıf, imanı zayıf adama sataşıyor. O da ay hadir havluk verme, ne ettirip ben seninle falancıra olursan ha diye pas qaliya şodur şuna. Hazreti Halid ibn Velid nama geliptir, düşünüptir, uğraptır düyesini alıp. İki nefere sataşıptır. Qallı mı? Qalsan qaliptir, men bariyan deyiptir. Yeni bir yerine sataşıptır. Gidecek mi? Gidecek. Yer falan yer vaade deyiptir. Uğraptırlar. Adam ders alandan sonra uğraman fikrinne olmalı. Vaktin güymemellel. Fırsat elin vermellel. Ötön yıl araday geçer kıyınçılık nagat gün uzokluk mübarek mereday girdi ya girmen üstü. Yeni 3-4 hefteden yeni mübarek ay gelecek. Vakt güymeme. Fırsat elin itip bariye. Ve kan adamlarda ötön aradadan meri ahiret öyüne kaşin uğradılar. Halid ibn Velid uğraptır. Barip sataşıptırlar o doğasına. O ham yine uğraptırlar. Görsele ol Necaşi'nin yanından kaydan Amr ibn al-As var. Merhaben bil kavm ve merhaben bike. Ha yerden geliyanız. Nämdik gelýäňiz hanem her gaýsy delilini aýtmandyr. Näme diýip şu tardydyklar. Halid ibn Velid aýdypdyr. "Ad-dukhul fil Islam we tibaa Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem."
hak İslam ve Muhammed Resulullah'ın iyidine düşmeden çürüyüm çıktık ve Medine-i Munawwaraga bariyat mümin Müslüman bolmak için deyip Amr ibn al-As'a aytdım diyor. Amr ibn al-As aydıptır. Ve zâlikellezî aqdemeni men neşandan çürüyüm bariyan niptir. Men Necaşi'nin yanından uğradım, mümin Müslüman bolmadan çürüyüm. 3 vallallah. يقول خالد رضي الله عنه فاصطحبنا جميعا حتى قدمنا المدينة المنورة. Hazreti Halid aydiye 3 olup uğradık ta Medine-i Munawwaraga yettik ve diyelerimizi çökürdüp düştük. فلبست من صالح ثيابي ثم عمدت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Egin maşım çalışırıp arasında qaw egin maşım madı şolar geyip Peygamberimize gaşin Resulullah aleyhissalatu gaşin uğradım. Aham ol nama yazan doğunum evimden yortup geldi. فقال أسرع فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أخبر بك فسر بقدومك وهو صلى الله عليه وسلم ينتظركم. ol nama yazan doğunu naması yerine etti de. Neticesini verdi. Yortup doğunun evinden çıkıptır. Ey doğun Resulullah aleyhissalatu vesselam sen gelinin eşitti gözleşipti. Yetçilla bir maqatınrak yürüy deyiptir. Aham çalatımrak yürüyüp uğradım. Fatalatu aleyhi sallallahu aleyhi ve sellem. Hal daştan gördüm Resulullah canı yalfallap oti. Fema zâle yetebessemu ileyye hatta vakaftu aleyhi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimiz bana gözü düşüp yıldırıp gülmeye başladı. Gülür yüz bilen men yüzüm gözlep oturdu. Ve men uğradım Resulullah gaşin. Fesellemtu aleyhi bin nübüvve. Hatta mübarek huzuruna yetip Esselamu aleyke ya Nebiyallah dedim. Fesellemtu aleyhi bin nübüvve. Esselamu aleyke ya Nebiyallah dedim. Ve Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam gülür yüz bilen bana ve aleykum selam dedi. O ham ahval porsi etme qaq men aytdım. İnni eşhedü en la ilahe illallah ve enneke Resulullah. Men şehadet beriyen ki Allah'dan başka hiçbir ilah ma'budi bolmaz ve sen Allah'ın hak veren Resulüdürsün deyip. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aytti. Elhamdülillah. Hudaya köp şükür. Ey Halid. Men seni ozolla zeren ve dayav adam tanıyadım. Seni haklı düşümlü adam tanıyadım. Şu haklığından umidim badi. Sen İslam'a girersin deyip kendini gözleştim deyiptir. Aham Hazreti Halid aydıptır. Ya Resulallah. Qad ra'aytu ma kuntu eşhedü min tilkel mevatin aleyke muaniden anil haqqi fed'ullaha Teala en yaghfira li. Ya Resulallah. Men sen evinde durup seni öldürüyünüp, sahabalarını öldürüyünüp ben kendi şehadettim. Kafirlığın içinde olup Kur'an'ın tersine, İslam'ın tersine, sen tersine, Huday'ın tersine kendi uğraştım deyiptir. İnni utanıyan deyiptir. Sen bir dua et, şu geçen günahlarım Huday men günahlarım mağfiret etsin, affetsin deyiptir. Aham Peygamberimiz duaya hayır etiptir. Hudaya Halid'in eden günahlarını geçti. Hazreti Halid aydiye Aham menden son Amr ibn al-As evesiyişip Resulullah bilen kol ve kol ve Müslüman molli ve ondan son Osman ibn Talha radıyallahu anh o da kol ve kol Resulullah'ın evine durup Müslüman molli diye. Ey mümin Müslüman doğalla. Bir esasi bir ulukan ders var. Şayet birime kærrek de vakt alsın. Halid ibn Velid Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın yanına vardı. Ne molli? Müslüman molli. Yani mümin molli. Yani Allah'ın adının eteğine girdi. Yani Kur'an-ı Kerim'e ananyan adam molli. Çay suunna Bismillah diyecek adam molli. Tamam harekatı Huday için bolmalı adam molli. Qovurmağı ve yokuş vermeği, mal harc etmeği ve cüvsünne saklamağı Huday için bolmalı olli. Ve Kur'an-ı Kerim'e amel ediyen bolmalı olli. Şuna adına ne diyele? Müslümançılık diyele. Aya ey cavan dost. Aya Halid ibn Velid Müslüman molptu ta 3-4 yılın padişah olmadan çürüyüm deyip bolur may? Bolmaz ahim. Ey Halid sen Müslüman bolyan birime puldar olmadan çürüyüm mi diysen ne mi diyer?
Gülörden näme diýen sen diýer. Ey Halid, sen musulman boldun te işin oňmadan çürüýüm. Gelişýän zatmyşy. Ey Halid, sen musulman boldun te dogonuň ogly, bajaň ogly, garnaşyň ogly, çykanyň, daýyň şolardan birimi awryň kärrek bolmadan çürüýüm. Gelişermi şu gurrundy? Ýok, musulman bolupdyr, Allah şondan razy bolmadan çürüýüm. Ve Allah razy bolsa, şu dünyada şoň ýüregine nur we madam sakinet, arameş, jaýyllyk berýär. Ve dünyadan geçenne, kabrına varanna, behiştin mukaddemati paşan berýär, ceza berýär, ve kıyamatta da cennet berýär. Şoňa adyna musulmançylyk diýerler. Musulmançylyk diýdigi, te janyň çykýança Allah'ın adynyň eteginde bolmaly. Ve Hudaý şu dünyada sen galbyňa nur berýär. Ve kabra varanda behişte verilecek padaşın mukaddematy verilýär we kıyamatda kamil behişt berilýär. Şoňa adyna näme diýerler? Musulmançylyk diýerler. Qysgaçyk suralarda bar. Birde bar Al-Qari'an içinde. Ey musulman. Ey eşhedü enne Muhammed Resulullah diýen adam. Belki kamil insanyň eşitmeli görüňşi. Ol insan iki aýdýa, men 5 ýyl namaz okuydum, Hudaý maňa näme işlet bermedi. Men 4 ýyl ber namaz okuyup ben näme başyma düşdi, bedbahty düşdi. Men 3 ýyl ber namaz okuyup ben Hudaý men işim oňdarmady. Men 2 ýyl beri arada tutup otyn, men hiç dogam kabul bolmady diýen adam. Kulak assyn gowj edip. Musulman bolsa Qur'an-ı Kerimde aýdýa, "El-qari'atu mal-qari'a." El-qari'a diýdigi darqylly näme? Darqylly näme? Manasy şu. Darqylly diýdigi kıyamet günü aýdýa. Şoň içinde näme? فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Her kim şu dünyada eden amaly sogaby kärrek bolsa, şoň jaý behiştdir diýýär. Mahdum Hulishan aýdýar ki, dünýä ahiretin keşto karydyr, tohum seçeweri näge ýatyp sen. Dünýä mezre'i ahiret diýip aýdylýan kepki, men 2 ýyl namaz okuydum diýip elin gursaňa tutjak, han Hudaý men padşah etmedi. 2 ýyl namaz okuýup näme husru perwiz bolmalymy? Ya 2 ýyl namaz okuýup bir kasyrly bolmadan çürüýümmi? Ya elhaakumut takasur. Qysga suralarda okuyan Qur'anymyzda bar. Hudaý näme diýär? Ey Allah näme diýär? Elhaakumut takasur. Ey adamla, sizi Hudaýdan alyp galy, mal köfelçek bolup, otak köfelçek bolup, hal-halça köfelçek bolup, mobul köfelçek bolup, perde köfelçek bolup, biri-biriňden artykmaçy boljak bolup Hudaýdan galyňyz siz diýär. Hatta zurtumul makabir, kabra barýançaňyz şi iş bermediňiz diýär. Hudaý näme diýär? Kalla beýtmäň diýär. Sawfa ta'lamun, işte dünýeden geçeňizde bilersiňiz ha diýär. Summa kalla, yena aýdýan beýtmäň diýär. Sawfa ta'lamun, işte bilersiňiz ha diýär. Elhaakumut takasurun manasy şu. Gaýta aýdyn. Elhaakumut takasur. Ey insan, sizi onun munun malından köfelçek bolup, işini awrayletjek bolup, zindigiň näme etjek, ondan mundan kem almajak bolup, Hudaý ýadyňdan çykardyň. Hatta zurtumul makabir takabry girdin, hiç tat etmedin. Haçana seli şey etjek diýär. Kalla sawfa ta'lamun. Beýtme manyň ýollaldyr, işdi bilersiň ha. Summa kalla, ýene aýdýan beýtme. Sawfa ta'lamun, işdi bilersiň ha ruhuň çykanyna. Ahirine de näme diýär? Summa la tus'alunna yawma idin anin na'im. İşte kıyamatda kolgaňdan, suwuňdan, çaýçöregiňden, işiňden ýeke-ýeke men sorajak diýipdir Hudaý Taala. Şoňa adyny kıyamet günü diýär. Yani bizat ýada düşmelimi ya Qur'andan onu hasfetmelimi? Ya na'udhu billah, ol fakat okulmaly, emma manasy i'tiqadi zatda da onu hasfetmelimi? Gelişýän zatmışy musulman adam nähille aýtmaly? Men 2 ýyl namaz okuydum, Hudaý maňa padaş bermedi diýip. Padaşyň şu dünýede ýüregiňe nur we arameş we jaýyllyk girme. Padaşyň jezaň beriljek sogabyň mukaddematy ölüňde kabrde berilýär. Ve kamil padaş kıyamatda verilýär. Ine Qur'an-ı Kerim, ýeke Qur'an-ı Kerimden aýtdy senmesini. Ya iza zulzilatin içinde va femen ya'mal misqala zarratin hayran yara. Kişi qılyanjakda qowluga daga diýipdir. Kıyamatda görersiň padaşyny, haýryny. Ve men ya'mal misqala zarratin şerran yara. Qılyanjakda telekelik diýipdir. Tawba etmeseň onda zererini görersiň kıyamatda diýär. Şu gürrenlere kıyamatyň gürrüň.
Ine Halid ibn Velid musulman bolşuny gözde. Göreýli Halid ibn Velid näme etipdir musulman bolup. Hemmemizde ders alaýlyn, hususan ýanky oglan, ýanky basabat, ýanky düşümli ki kafirin kefini eşitipdir. Hop 10 ýyl namaz okuýdyň, näme eliňe geldi? Haja gitgeldiň, näme eliňe geldi? Hop bigat arada tutdyň, horluklar çekdiň, näme eliňe berildi? Ýani näme eliňe berildi diýse, aýt biz Qur'an-ı Kerim Allah Taala'nın kelamyna imanymyz var diýip. Qur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı. Darwin'in kefi değil, Marx'ın kefi değil, Carnegie'nin kefi değil. Onu yer oyunu yaradan Rabbul Alemin'in kelamı. O şonda da bir imanımız var. Dünya ahiretin keştikarıdığına. Dünya ekran caydığına. Ve orok cayı kıyamet gün. İne bu Qur'an-ı Kerim kısqa suralarda aydıwati. Bir olgu verecek, bir nemune verecek. Göreýli Halid ibn Velid näme etipdir? 3 tane Halid ibn Velid'in kefini gulagas. Hasan aydıptır. Ölecek bolanını aydıptır. Laqad şehidtu mi'ata zahfin aw zuha'a ve ma fi badani mawdi'u shibrin illa ve fihi zarba aw ta'na aw ramya thumma ha ana za amutu ala firashi. Kaza fil isti'aba. Halid ibn Velid musulman molly. Aham ölecek bolanny tüşekde ýatyka ağlap aýdypdyr ýewreğin näkileri. Ey musulman bolanım bäri 100 jengde şirket ettim diýipdir. 100 jengde. Ol öňkü günälerini ýuwjak bolup zähmetler çekipdir. Odal kafirliň arasynda bolup jeng edipdi da şu günälem ýuwulsyn diýip musulmanlyň arasynda durup islam ýaýrasyn diýip 100 jengde şirket ettim diýipdir. Inni düşöwümde öljek bolýan şehit bolmadym diýip ağlamana turupdyr. Ve ma fi badani mawdi'u shibrin. Men ennam gözden diýipdir. Koýnyny açypdyr. Ennamyna yara, ok degipdir, tir kaman degipdir. Kılıç degipdir, naýle degipdir. Yara yaramışdyk. Şu yaralar bilen maňa şehitlik nesip bolmady diýip ağlamana turupdyr. Men ennamı şizire yarala düştü. Hudaý maňa näme beýtdi? Men musulman bolanym mer günüm aýtam şu boldy. Men musulman bolanym mer Hudaý maňa bedbahty berdi. Nauzu billah. Ey bu kepler aýdanak bir beýik insanlar. Men aýdyp duran kefini öljek bolduqa. Düşewiň üstünde. Men bigat dinden sürem zähmet çekdim. Men öýüm artmady, men pulum artmady, men yer ýurdum artmady. Muny özden musulmanlar men dargadym diýena. Gaýtam aýdypdyr. Men ennam janymy özden diýipdir. Men şehit bolup bilmedim. Men bir garry hele ýany öýde ýatyp öljek bolýan diýip ağlamana durupdyr. Bulan pikirlerini özde. Bula Qur'ana imanlar kamil adamda. Bula kafirlerin kefini kulak atyp, "Ha, şeýlemi" diýip imanlaryny satmadyk adamlar da bula. İkilenji kefin kulak as. Ve fil isabe qala Halid radiyallahu anh laqad talabtul qatna madannatan falam yuqaddar li. Şöwünne aýdypdyr. Ay men şitak girsem öldürülsem gerek, şehit bolar nip şuluk jenglere üstüne bolup duran şuluk yerlere da özüm sokuluşdum diýipdir. Belkim bir naýda degip şehit bolasam diýip. Ýene maňa nesip bolmady şehitlik diýip ağlamany durupdyr. Laqad talabtul qatla madannatan. Ay şitak barsama maňa ok degse gerek diýip ok brady, tir kaman brady kafirlerden bellim tuqa şu talarekda bardım. Emma maňa degmedi şehit bolmadym men diýip ağlamany durupdyr. Üçüncü kefen olağız. Musulman bolamdan soňra men şehit bolmadym diýip ahir demin nağlawatdy. 100 jengde şirket edipdir. Ennamy yaradan nol. Men 2 ýyl namaz okuydum, Hudaý meni hiç etmet diýip durmak, adam haya etmeli bir kepler aýtmaga. Eger musulman bolýan bolsa, Qur'an-ı Kerim'i imany bar bolsa, bitir bimana kep bolýar. Bular olguny wezde. Üçüncü kefini wezde Hazreti Halid ibn Velid'in. وَمَا مِنْ عَمَلِي شَيْءٌ أَرْجَى عِنْدِي بَعْدَ الْكَلِمَةِ الطَّيِّبَةِ مِنْ لَيْلَةٍ بِتُّهَا وَأَنَا مُتَتَرِّسٌ وَالسَّمَاءُ تَهُلُّنِي بِالْمَطَرِ إِلَى الصُّبْحِ حَتَّى نُغِيرُ عَلَى الْكُفَّارِ كَذَا فِي الْإِصَابَةِ. Halid ibn Velid öljek bolup ýatyka dünýeden geçjek bolup tuqa aýdypdyr. Ay hawada diýipdir. 100 jenge şirket etdim. Şehida bolmadym, bay öljek bolup her ýeri girdim diýipdir. Ýöne iman kelimesinden soňra bir zadymdan gaty umydym ba,
inşallah kıyamet derecem ol konu dermen dipdir. Näme zat ol? Bir gece kafirle bilen jeňe gitdik. Şonda men daşarda galmaly boldum. Ey musulmanlar, ey Türkmenili, men aýdyp duran kefim welde. Men daşarda galmaly boldum we men elimde seper bardy. Qalqan ya Türkmen. Gämişiň dersinden mejerýärmişdi, galyň bolýarmışdy. Gaplaman gafagy ýal ol konzat, ok, tir, kaman degmerýanyň ewe tutulýan. Men daşarda galmaly boldum. Was-sema'u tahulluni. Göýüňden dol ýagyn gelýärdi. Daňat ýança şoň etegine titrek geçirdim diýipdir. Birje gedip, Hudaýa men jeňe barýan, men islam üçin barýan, bu bedbahty näme, bu horluklar näme, bugün men maşmokladım. Eger agzym almadym bu kepler diýipdir. Ey daňat ýança 5 dagyga durup bolýam daşarda. Qalqan agyrdat. Şonu üstümde saklap oturdum diýipdir. Daňda atdy, musulmanlar bilen kafirler bilen inni jeň etmäne gitmeli. O kemlik, o kıyınçılık, o ýagynyň etegi, o horluklar Hudaýyň ýanyna gatmydy diýen inşallah şöyle diýişim, ol kan sogap maňa derece bolar kıyamet günümde diýip. Men şeýle zahmet çekdim, hem men halife bolmadym, hem men padşah bolmadym, hem men näme bolmadym, bu zatly ýadyny ýok. Bular nagat hakikat musulmanmışdylar. Seyre zahet her şebi yekru zerah, seyre aşık her demi ta tahteşah. Seyre zahet her şebi yekru zerah, seyre aşık her demi ta tahteşah. Ol eline tesbih alıp sanap duranlar bir toğra adam, Hudaýyna aşık däldir. Ola bir gece daňat ýança tesbih sanasa da bir jewulluk ýola wesişdi. Seyre zahet her şebi yekru zerah. Hay tesbih sanap duran adam bir gece unnidlep ibadet eder, ola bir jewulluk ýol düşdi. Seyre aşık her demi ta tahteşah. Hudaýyna aşyk adam her lehzede Allah'ın düýbünde durandyr, asmanlarda ýatandyr o diýipdir. Bir lehze ışqı bilen, mehabbeti bilen, canu dil bilen, gözünden ýaşaktyrma bilen asmanlarda ol perişteler bilen bile durandyr diýipdir. Hakikat musulmançylyk janyň bilen inanyp, musulmançylygyň bir manasy Hudaýyň bardygyna inanmak däldir ha. Kan kafirde we Hudaýyň bardygyna inanýar. Musulmançylyk diýdigi mehabbet, aşk diýdigidir Hudaýyňa. Emma ahirki dersäýden giýjäde galyk inşallah 3-4 dagygada tamam eder. Mübarek Ramazan aýdy ýetip gelýär bir nasihat bolar, ýöne elbetde Halid ibn Walidden ders. Ey hajjada, ey jawan dost, mümin musulman ayal we erkek dogolla. Halid ibn Walid musulman mol radiyallahu an. Oham 100 jeňde şirket etdi. Nämeden çirim? Öňkülerini ýuwjak bolup. Ulamalar aýdýa, bir günah iş edem bolsaň, şonu ýuwjak bolsaň, şoň tersine işler et. Yani Halid ibn Walidden ders alaýly. Ozal kan musulmanlar bilen jeň etipdir. Şonu ýuwjak bolup indi kafirler bilen jeň etipdir. Hamana bir adam en atasyna azakan beren bolsa, şonu ýuwjak bolsa indi en atasyna gowluk etmeli bolýar. En atasy dünýeden geçen bolsa, şolara haýyr doga etmeli bolýar. Erkek doğan ayarlygyny azab razyn beripdir, hakyny ýitdir, ya eziyet beripdir. Şoň tawbasy näme? Şonu ýuwjak bolsa indi gowluk etmeli. Dünýeden geçen bolsalar, olara doga etmeli. Hakyny ýem bolsa ýygyna gaýtarmaly. Razy bolýmel, ah ýüreklerden olara razyçylygyny bersinler. Mal vurupdyr, heýwan vurupdyr, it vurupdyr, eşekkan vurupdyr, sygyrkan vurupdyr. Ola kan günälerden heýwan bija vurmak. On kan vuran bolsa, inni on tawbasy heýwanlara gowluk getirip durmaly. Bir wagt bir gowa adam, ewliya adam mamşdy. Kan wagt Rasulullah aleyhissalatu vesselam diýişini görmendir. Odalmadan peýgamberimiz diýişini görýän adamyş. Oham bir diýişini görenne aglap, ya Rasulullah, kan wagt boldy men näme günah etdim? Onda sen bir ýerde bija bir heýwana eziyet berdiň diýipdir. Men tawbam näme diýipdir? Heýwanlara gowluk et, öňküň ýuwulsyn diýipdir. Inni heýwanlara gowlugyny getirdidir. Hemmesinde de estağfirullah gerek. Hemmesinde Hudaýa men iştiba etdim diýmek gerek. Ya meselen bagşlan arak ýaly, zina ýaly, ulaqan günälere mubtala bolupdyr, tawba etjekmi? Inni öýde bir öwürler. Şol işlere mubtala adamlara da hey barmaň, hey biderek zatdyr düşündirmeli şolara. Hey düşündirmek bilen öňkü edellerini ýuwmaly.
kumar oynaptır, halkın hakkını iptir, iyidine qaytarmal pulları. İyidine qaytarmal. Tanıymasa şolan tarafından sadaka verttirmal. Sadaka şolan tarafından. Yok ödüp duran ne olsa, Hudaya men bir direk yere malım gidiptir. Men günah iş etiptirin. Men sen dinimden çıkıptirin. Men musulmanlıktan daşardı bir işleri ediptirin deyip estağfirullah aytmalı hemmelerinde de. İnhe Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh kafirlikten musulmanı geçti. Yaşayışının ödü nur ol kalıptır. Yaşayışının ödü duruşunu ders ol kalıptır. Çalatımlık bilen dersin aydamızda neçim neferin arasında bir saatlik ders olup ötü. Bununla çalatım geçip var yakak. Adam imanı girse, Allah'ın adını girse, Allah'ın ışkını girse, dünya ahiret abatlık değerli işi. Allah Teala kalplarınızı ve öylüğünüzü nuru imandan dolu etsin inşallah. Huday Teala göreceğimiz kavlu etsin. Huday Teala parahatçılık, emniyetlikten ayırmasın inşallah. Bir alham 3 kul huvallah Suriye Felaq-u Nas koşup okuyayım. Ötellön ruhuna bahşet de ilune dua edersin inşallah okuyuverim. المرسلين والحمد لله رب العالمين. أباهون إلهي آمين. كم اشتفدن إلهي آمين. إلهي آمين. كان مريض لمضواد يبتر لمشكل دغل لواد يبتر إلهي آمين. قبول إن شاء الله. آمين يا إله العالمين. آمين يا مجيب الدعوات. إلهي آمين. إلهي آمين. إلهي آمين. آمين يا أرحم الراحمين. مريض لمضواد يبتر له خداي الشفاء بأرثن. إلهي آمين. مسافرتا ختمتا قربتا مشكل دغلا içeride dışarıda hemmelerine dua ediyor. آمين يا ذا العرش العظيم. آمين يا مجيب الدعوات. آمين يا أرحم الراحمين. آمين يا إله العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله بارك الله. Gayret edin yoldaşlarınız da yardımdan çıkarın.